Salam mehriban tomoshaçylarym, mehriban ýaşlar, kanalyma geleniňiz üçin minnetdar. Mehribanlar, bugun men size gadymy ine mamalarymyzyň usulyny, düýe çalynan gurt, gaty gurt edilişini görkezmegi makul bildim. Muny ine mamalarymyz sowutujynyň zadyň ýok wagty kışda iýme üçin taýarlapdyrlar. Bizim çağa wagtlarymyzda ejelerimiz edýärdiler. Häzirem käýerlerde edilýär. Menim bu sizin üçin hem gyzykly bolar diýip pikir etdim. Ende görkezmegi makul bildim. İlki bilen çaly çüretmeli. Gaýnatmak tutmany ejem çaly çüretmek üçin gatrak gyzdyrmak ýeterlik diýerdi. Ýagny men pikirimçe 70-80 gradus çemeti gyzdyrsaň ýeterlik. Soňra bolsa ony doly sowaýança sowjak ýerde 4-5 sagatlap goýaryn. Ine çal doly sowady, ine ony süzmek üçin niýetlenen ýürete halta goýaryn. Her bir türkmeniň öýünde şolar ýaly bizden ýa-da çitden edilen süzme halta ýa-da gurt halta diýip adlandyrylýan halta hökman bolýar. Çaly halta goýdum. Ondan soňra agzyny bogup bir sagat ýaly şu tabagyň içine goýaryn. Haltanyň agzyny bogan wagtyňyz gaty kysmaly däldir. Ýagny suwny gysyp çykarmaly däldir. Haltanyň içindäki artykmaç suw öz erkine çykmaly. Haltanyň daşyna çykan suwlary aram-aram şeýdip alyp durýaryn. Ne haltanyň daşyna çykan çala bolsa aýran hilýär. Muny işden bolýar, üç köşük başga hili tagam bolýar, ýa-da süt goşup bal gaýmagam edýärler, ýa-da saççylygam edilýär. Inni mundan soňra haltany daşarda bir ýerde asyp goýulýar. Ýöne men başga usuly edýärin, ne şu usuly süzgüçe salyp doly süzülýänçe tawudyjyda goýaryn. Size şu usuly maslahat berýärin, mehriban ýaşlar, gatygy zady süzüňizde de şu usuly tawudyjyda goýup süzseňiz tagamy üýtgemiz hem arasajak bolar. Indi bolsa aram-aram, ýagny günne bir-iki gezek barlap durýaryn, süzülüp çykan suwlaryny aýryp durýaryn. Bugun masa üçlenji uny ne tabagyň düýbüne hiç hili suwy damlandyr, ona diýmek gurtyň taýýar boldygy. Ine qar ýaljak, akja, ýagylja, üýtgeşik tagamly gurtymyz taýýar.
Muny çaýyň ýanyndan çörege çalyp, miske bilen ýa bal bilenem garyp çalyp iýilýär. Inni bolsa, men tide bu gurtdan gaty edilşini görkedeýin. İlki bilen gurtdan şular ýaly islendik görnüşde awnygyrak şekiller ýasalýar. Meniň görkedeýän şekillerim gadymy ýörgünli usuly. Ne gurtlary ýatandan soňra üstüne süzgüç mata örtüp, daşarda birazajyk gataýança goýaryn. Tal üçin bir günläp şu görnüşde goýaryn. Her gede gurt giren wagtym çağalygymyzda, aňymyzda singen köri garga ertekli ýadyma düşýär. Şoň üçin hem gurt girenide köri gargadan hem äge bolan. Gelip gurtlaryňdan baryny alyp gitmegi mümkin. Alsada gynanma. İnniki gedek ertekdäki gojanyň ýetişýäli bildirmäni köri gargany tuturs. Olam biziň arzuwlarymyzyň hasyl bolmagyna kömek eder. Ine mehribandyr, gurt çalarak gatady. Inni bolsa, ony häzir videoda görşüňiz ýaly süzgüçe salyp, daşarda tek gataýança asyp goýjak. Ne käte daşary çykan wagtym bolsa, şu görnüşde garşdyryp gaýdýaryn. Ine mehribanlar gator taýýar. Ýöne gator diýleni bilen gaty däl, diýişsiz garrylarym, çağılarym iý bermeli, agdyňda iräp barýan üren tagamly üýtgeşik bar. Mundan soňra muny nerede saklasaňyzam asla zaýlanmaz. Men muny esasanam uzak ýola gidende ýan torbama oklaýaryn. Ne mehriban tomuşaçlarym, gaty edilşi şeýle. Videom siz üçin gyzykly bolandyr diýip umyt edýärin. Inniki videolarda saglykda, ýagşy günlerde durşýança hoş tag bolan.